Dördülenjisi, Ýuhşaruna, bir guruh turdular, Ýejri min afwahihim ed-dem, agyzlaryndan gan akyp duran guruh çykarlar diýýär. Bir guruh bolup turdy, agyzlaryndan gan damyp durandyr diýýär. Adamlar heýran galyp duka, Feýunadi munadin, bir gygyrgujy perişde gygyrar, Haulaillezine kezzebu fil beý'i weş-şera. Bular ol adamlar ki, matasyny, malyny baharak satjak bolup, ýalandan kasam içip, ýalandan kep aýdýan adamlardyr. Ýalançylardyr diýýär. Eý, aziz jematlar! Türkmen mundan 35 ýyl ozal dünýäde sydagata ma'rufdy. Dünýäde dogruçylyga ma'rufdy. Indi görüň türkmeniň kepine ynanyp bolmaýar. Nämäň hakynda dünýäň hatyryna ýalan aldy. Bir gün pygamberden sorapdyrlar. Ýa Resulallah bir mu'min zyna edermi? Biriniň namysyna göz garaldarmy diýenlerinde şeýtan aldap nefsine haý diýip bilmäni etse eder diýipdir. Mu'min ogruçylyk edermi? Oglan şonuň ýanynda şaýat şermende bolmajak bolup, ýa teleki adat etdi diýip, ogurlyk-da etse edamaly diýipdir, emkany bar diýipdir. Sorapdyrlar, Ýa Resulallah, mu'min ýalan aldarmy? Wallahi, mu'min ýalan aldamar diýipdir pygamber. El-kezzap aduwullah, ýalançy Hudaýyň duşmanydyr diýipdir. Hudaý Tagala Kuranda fermaýyş edýär, Innellezine ýeşterune biahdillahi we eýmanihim semenen kalila. Azajyk dünýe matasy hatyryna imanyňyzy ýalan bilen satmaň. Mahsusan gynanç-da bolsa şu wagt biziň türkmenlerimiziň arasynda erkek ýa zenan, mähremli ýa mähremsiz destfuruş gaty känelipdir. Tehranyň bazaryna bar, türkmeniň heleýi oty. Bender Apbasyň bazaryna bar, türkmeniň zenanlary oty. Gyşma bar, Çabahara bar, bu mantaga türkmen sähraki öz jaýyndadyr. Bu Gadyry allaýa bawer ediň geçen hepdäň içinde datgäde reisi datgä zeň urdy Hajy ahun şeýle şeýle bir kasam bar gel diýdi. Bir türkmen zenana alan zadyny dänmeden çürim 200 müň tümene walla bille tille diýip kasam içdi. Eý türkmen hany seň asalatyň hany sen ferhengiň hany seň gaýratyň. Indi ýalan bilen oňmaly boldukmy? Derswetiki 250 ýyl mundan ozal Hezreti Magtymguly wagan biz üçin dert, jan ýandyryp gidipdir. Zalymlar unudar zikri Allany. Zalymlar unudar zikri Allany. Arzan alyp gymmat satar gallany. Süýthor naensaplar halal tyllany. Haram peýdasyna satyşyny görüň. Azajyk oýanaýlyň. Munýanak gafletde galyp şeýtana öz atamyzyň üýenini bermäýliň. Biziň aklymyz bar, fehmimiz bar, biri bize däli diýse, samsyk diýse näme diýeris? Uruşmana razy bolarys. Bäşilenjisi ýuhşaruna min kuburihim kad intefahu. Bäşilenji guruh Gabyrlaryndan turzuljak islenendir diýýär. Wa hum entenu raihatan minel jifati beýnen nas. Adamlar şola geçip barýarka hemmesi şeýdip burnuny tutjaklar. Eý, waý bulaň porsulygyny diýip hiç kim olary gözlejekkä beýlesini bakjaklar. Adamlar geň galyp biri-biriniň ýüzüni gözläp duhala feýunadi munadin. Gygyrgujy gygyrar haulaillezine ýektumunel maasi hawfan minen nas. Eý adamlar bu barýan porsyp barýan adamlary görüň. Dünýäde Hudaýdan utanmany, adamdan utanyp-da eden günäsini adamdan basyryp Hudaýdan basyrmadyk adamlardyr. Hudaý Teala Kuranda gygyrýar, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ýestahfuna minen nasi we la ýestahfuna minallah. Falany göramasyn diýip günä edenok. Falany bilamasyn diýip nuzul derset alanok. Falany falan zat edamasyn, kyn göramasyn diýip, edýän günäsini basyrýar. Emma Hudaý Tagala Alymul gaýyp, hemme zady bilip dur. Hudaýdan utanmaýar. Onuň üçin kyýamatda Hudaý Tagala şu dünýede adamdan güýzgäp-de Hudaýdan güýzgemäni günä eden adamlary kyýamatda pors edip turlar diýýär Hudaý Tagala. Biabraý edip, emma aşgär edip turlar diýýär. Bir güni göreýliň. Biz çikäre bir zerre-de däl günüň barabaryny. Azamatly gün gözi şu wagt daşarda dogup çykyp dur. Bir towar adam günüň çykanyna şu wagt narahat. Näme diýip, bir zadyny nişe urupdyr, bir ýerik bir tohum döküpdir. Gün şoňa zyýan berýär diýip kyn görüp otyr. Emma nagadar adamla arpa däne ýere söküpdir. Gün gerek oňa hoş bolupdyr. Gün şu azamaty bilen adamlaň hemmesiniň göwnüni alypdyr, razy saklap bilmeýän bolsa, bizi zerre çikarem eger bir zady edip. Biz Hudaýyň rezaýetiniň yzynda gezeýliň. Dest ez telep nedarem, Dest ez telep nedarem, ta kamy men beraýet, ýa ten resed ze janan, Ýa ten ze jan deraýet. Hudaýy razy etjek bolup talaş edeýin. Altylanjy guruh ýuhşaruna min kuburihim. Altylanjysy bir guruh turzuljak gabyrlaryndan maktu'ul halakym damaklary çalgyly. Hesap etseň görüň şu wagt bir goýun. Ejazamyz bar damagyny çalmana. Aýagyny güýlüýmäni. Hiç zat diýmäni baran duran goýnuň bir damagyny çallaň görüň näder. Goýun dursun bir tawuk. Ganatyny aýagyny saklaman damagyny çalyň näjüre bolar. Bigadry çyrpynar, bigadry böker, bigadry urnar ölmejek bolup. Kyýamatda bir güruh görersiňiz damaklary çalgyly çyrpynyşyp böküşip gelýändir. Adamlar heýran galarlar. Feýunadi munadin gygyrgujy gygyrar, Haulaillezine ýeşhedune-zur. Dünýäde dostunyň, doganynyň göwnüni görjek bolup, ýalandan gelip şaýat bolan adamlaň güni kyýamatda odur. Hudaý Tagala Kuranda gygyrýar, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Wellezine la ýeşhedune-zura we iza marru bil-lagwi marru kirama. Datgäden düşüp gaýdanda iftihar edýär, Görýäň dämi, ýalandan şaýat bolup palanyny biabraý edip gyzartdym diýýär. Gör, kyýamatda damaň çallanda görersiň diýýär. Pygamberiň hadysy bar, Ela unabbiukum bi ekberil kebair. Eý adamlar, iň çowlakan günäni size aýdaýynmy? Bela ýa Resulallah, şehadeti zur diýipdir. Aýt ýa Resulallah diýenlerine ýalandan şaýat bolmak. Baryp soraýaň, aý falany, sen bir imanly, dädeň şeýle, ejeň beýle. Sen näme beý diýýäň? Towjih etjek bolýar edýän işini. Bir wagt şon bilen bir gaharlanyşypdyr. Bir wagt şol aýdanyny etmändir. Öz edýän halafyny delil bilen sabyt etjek. Muňa kitapda towjih diýýär. Kitaplar towjih diýen zady hamagat diýýär. Ýagny hak bolmadyk zada delil okyp ony hak etjek bolmak akmakçylykdyr, hemagatdyr. Bir adamyny basmadan çürim ýalandan şaýyt berip, ony tezif etmek jenaýatdyr, adam öldüren ýanakdyr. Emma bir adamyny haklamadan çürim, ihgagy hakdan çürim resalaň bitirip etmek oňa tekamyldyr. Bir zady tekmil etmeklige risalatdyr. Biziň pygamberimiz we ma erselnake illa rahmeten lil alemin bolup geldi. Wagtyky aleme rahmet bolýar, ýehudyň musulman bolmagyna sebep bolýan Muhammed, ümmeti Muhammedi näme bolmaly? Bir-birine zerbe urýan bolmaly. Ýok. Ýedilenjisi yuhşarune min kuburihim leýse lehum elsineh. Gabyrdan turdular dilsizdir diýýär. Ozal dilleri bar, saýrap duran. Emma gabyrdan turzan wagtlarynda dilleri ýokdur diýýär. Agyzlaryndan-da gan bilen iriň akyp durandyr diýýär. Hudaý saklasyn. Feýunadi munadin haulaillezine ýemnauneş-şehade. Perişdeler gygyrar, Eý adamlar, bulary tanaýaňyzmy? Hakykaty bilip durup, gözi bilen görüp durup şaýat ber diýlende hakykata şaýat bolmany özüni yza çeken adamlardyr. Hudaý Tagala Kuranda fermaýyş edýär, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. We la tektumuş-şehade we men ýektumha fe innehu asimun kalbu. Her kim bilip durup-da güwälik bermese, hak zadyň hak bolmaklygyna sebäp bolmasa, ýüregi günäkär bolan adamdyr diýýär. Inne fil bedeni lemuzga, iza saluha saluha kullul beden, we iza fesede fesede kullul beden, ela we hiye el kalb. Ynsanyň wujudynda bir bölek tiki et bardyr. Eger salahyýete gelse, hemme ýeri salahyýete geler. Eger gümrah bolsa, hemme ýeri gümrah bolar. Şol ýürekdir diýýär. Wagtyky ýürek günäkär bolandan soňra, beýlekiniň işi gaýtgyldyr diýýär. Kitapda üç form kalp bardyr diýýär. Biri kalby kasy, biri kalby nasy, biri kalby razy diýýär. Kalby kasy ýürek gaty. Zalymlaň, patyşalaň, teleki adamlaň ýürekleri ýanakdyr diýýär. Kalby nasy, biriniň göwnüni görjek bolup şoňka hak diýip özüni unudan adamdyr. Kalby razy, Hudaý üçin gadam goýýan kalpdyr diýýär. Adamyň göwnüni görmäni Hudaýyň göwnüni tapýan kalpdyr diýýär. Sekizlenjisi, Ýuhşaruna min kuburihim rakisi ruusahum we arjulahum fawka ruusihim. Kelleleri etek, aýaklary göňe, başaşak ýörüp gelýän güruhy görersiň diýýär. Adamlar heýran galar, baba hemme adam dik, başy ýokaryk, bula başaşak ýörüp gelýär, bi nädür diýip, Sual edilen wagtynda feýunadi munadin, Haulâillezîne kânû yeznûn, sümme mâtû ve lem yetûbû. Naûzubillah. Eý adamlar, başa aşak barýan adamlary görýäňizmi? Dünýäde halklaryň namysyna göz garaldyp, zyna edip halklaryň namysyna tejawuz eden adamlar başaşak ýörüp barýandyr diýip gygyrar. Eşretdik Hudaý Tagala Kuranda gygyrýar we la takrabuz zina innehu kane fahişeten we sa'a sebila. Zina ýakynlaşmaň, inki aňyrbaş teleke ýoldur diýýär. Geliň görüň pygamberiň hadysyny. El aýnanu tezniýan. Eý jemaatlar, eý musulman dogan. El aýnanu tezniýan. Men gyzym, sen gyzyň, men gelnim, sen gelnim ýalaňaja meňzeş bazara çyksa. Bir musulmanyň gözi şoňa düşakada ikilenji depe gözlese şol göz zyna etýär diýýär. Eger biziň gyzlarymyz, gelinlerimiz, zenanalarymyz öz hesabyna raýat edip çyksa hiç kim gözlemeýär ikiläp şony. Näme diýip öz elimiz bilen özümizi oda oklaýarys. Şeýh Sadi fermaýyş edýär, Men az binawaýy niýem ruýy zerd. Men az binawaýy niýem ruýy zerd. Gamy binawaýan kerde ruham zär. Men öz garyplygyma, öz biçäreligime reňgim saralanok. Bir musulman doganym, musulman gyzym, musulman gelnim hyýabanda ýalaňaja gezmekligi, kyýamatda şoň ýazmaklygy meň ýüzüm saraltdy diýýär. Wala takrabuz zina diýýär Hudaý Tagala. Dokuzlanjysy ýuhşaruna min kuburihim. Sudul wujuh, rizkul uýun, butunihim memluatun minen nar. Hudaý saklasyn. Ýüzleri kömürden gara, gözleri çöküp ýatan, hadagadan çykjak bolup dur, içlerinden, agyzlaryndan, gulaklaryndan lafyrdap ot çykyp duran adamlary görersiň. Hudaý saklasyn. Duran adamlar gorkusyna gygyrarlar, Bula kim diýlen wagtynda, Feýunadi munadin haulâillezîne kânû ye'kulûne amwâlel yetâmâ zulmen. Hudaý saklasyn, elinde dogany ýetim bolup galypdyr. Hemsaýasynyň ýetiminiň puluny alypdyr. Anwa-u-aksam ýollar bilen ýetimiň malyny zulum ýüzünden iýen adamlaň kyýamatda güni şudur. Ez-zulmu in dame demmer, wal-adlu in dame amber. Zulum eger dewam tapsa hetmen düňderiler. Hiç ýerde düňderilmese-de kyýamatda Arasat meýdanynda şeýle bolup geler.